Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Sapar ağa, assalamu alaikum. Waleyküm Halmurat, gowmusyň, bamysyň? Şükür, bar öde yetişibildigimiz. Ha. İşken Sapar ağa. Buyur Halmurat. Ona näme Sapar ağa eger söhbetdeşligimizi ýene-de watan içindäki bolup geçýän wakalar, ýagdaýlar bilen başlamakçy. Soňky bir kunna gelýän habarlara görä, ene şol ýurdun içinde hana Daşawuz welaýatyny polisler öz ardasyny ýazyp işden çykyp başladylar. Ya bizim eden haýyşymyzy ya sözlerimizi eşitip bir netije çykardylar. Ya enatasy diýdi şolary, ya özleri geldi beýle netije. Ya maşgallara aýtdy, ya özleri belli şu näme bilen gutparjagyny işim. Hene? Näýlem bolsa şolary şular ýa netije gelen polisleri sağ bolsun aýtmaly bolýarsa, indi halky taýaklamaja görünip durdy şol adamyň işden çyksa. Ol bir ikinciden Mary welaýatyna ýa-ni mehkemäň işgärleri baryp, Mary welaýatynyň polisleriniň telefonyny barlap başladylar. Nämemiş? Şo taýdaky polisler aram-aram şo ýa-ni YouTube'a beýle kagir, şo bizim o beýle kilen edýän çykyşyndan gelýärmiş. Ene şoň üçin polisleri gorkuzyp, ürküzip, ene basarsa tutarsa ene watan döňüňi de beýle kidip agyrylýarlar diýildi. Indi şoň ikisem demeder. Bu üçünçi organ. Indi bular beýle ikisiniň üstünden höküm sürup başlaýardy. Diýmek polisler halky taýaklamany peserdipdirler güýjüni. Ya isledigçe eden aňa höküm edip. Şoň üçin indi polislere dazar berip başlady. Ol iki. Üçüncüden ýene de gelen habarlarken ýönüne şu taýda aýtmaly zat bar da şu polis ýa-ni Egni Pawlowla barada gurrun edýäs bol. Ol Aleksandr Dadaýew bar da Sapara ömede hökümetde wiçe bolup işläp beren. Wiçe ol emma oglunyň ýanyna, serdaryň ýanyna ýol guran bolup, nämeden bolup bir topar emeleri açan bolup, ýapan bolup karhanalar. Şol görýän pensiýa diýip ol mekirlige ýüzürüp ogullary bardy. Ýewropada, Amerikada ýaşap beren. Şolary fiktivni aýallar bilen aýyrstyrýar. Hamany bular aýrylşanmyşyn. Indi aýallar şol öňki enatasynyň familiýasyna geçip çağıraryny soňa geçirip, indi bular şu döwletden ogurlan pullaryny şo tarapa ýaýrady. Ene şo hökümetiň gaçyp başlanyň alamaty. Indi şu taýda sorag çykýardy. Seredim, o Dadaýew ýarlar ýanky ol sen atşyr diýen ol daşary işler ministri bar. Familiýasyny ýatdan çykardym o. Meredow. Reşit Meredow, on soňa beýleki Meredow ba ilçi, ya Bayram Meredow. Bulan hemmejigi indi şol ogurlan zatlaryny Meredow'a öňki aýalyndan bolan çağılara geçirýär diýdi. Ondan on dolanyny. Ol niýansyň aýalynyň öz ähli garyndaşynyň adyna ogurlara milliardlar geçirip ýöşýär. Indi şeýdip bular halkyň pulunu daşaryk çykaryp gizlenip ýaşapmyka. Boljak zat da. Ýöne bir zat aýtmakçy bolýan şu Egni Pawlowlary. Seredin, size bu rejimi. Halkyň öňünde gargy şalyp goran bolup dursun. Olaryň siziň ýeňsäňizden öz ogurlan zatlaryny daşary ýurtlarda ýa legalizawat etmek üçin gara schemalar bilen işläpdi. Siz barada alada ýok. Egni Pawlowlar. Erti gaçyp gidermi pikir edýärdi. Eger birden gitseler, onu halkyň önüne jogap bermelisiz bolsun. Men şonu aýtjak boldum Sapara. Kalan zatlar siz aýdyp berin, ýüzüňe gurrunkan ýylyň içinde emma ýanky Gurban öyle öýlenipdir diýen görüňem bar. Ha, olam bar, ýaşgyda öýlenipdir, görüňmi? Soňky döwür ýüzüne botoks edip, ýa maskadan Russiýanyň prezidenti Putin meňdejek bolýardy. Şen. Ema diýen bolmaly. Bu da bir Kabaýewa tapandyr da. Hay mümkin da bar. Ýöne bilemek, ondan
Nahi olacak bu halkın bir yağdayına deyip görmesi. Yani şular yani iyiliğin içinde görürüm var. Doğru mu yok mu bizim toyunu çakılık eden adamlar barın da görün da bilin da. Yani şu görürüm var iyiliğin içinde. O şemem tutmadık diye. O yeme şem tutamdak yok. Ondan o yankı o maskara var gidip bir köylü o yankı Türkmen köylü olmalılar daha sonra. Kırdak çoğulda nemeleri. Sonra 4-5 tane lakkı bağlı tutup hil bir iş bitireni yani o 4-5 tane bağlı ol Aşgabat'taki yetimle oyunu uğra diye. O kime yetecek onu? Bir fikir etmeli birinciden. İkinciden o devletin o bağlılığının lakka bağlılık ne yani öyle. Bekre bağlı uğratmalı kendine kara ismini bilen babanına göre. Ay kara maskara var. Bırakşılır yani yağdaylar. Hem kıynaşlı hem gülkünçlü. Halmurat Ortlon Urfay'ına Ranevskaya deyip bir artistler var biliyen. Hava veriyen. Şoň Dili bir soğuk. emesi var, aforizm var da. Yani tavus kuşu var ya, tavus kuşu. Hava. Kuyruğu nehiyle oğudan oldu da diye de. Yani aşağındaki abıklamen diye sadece şu toğun götüdür diye. Şu kuyruklan çıktı diye. Çünkü pamenci pafusa diye de. Nehiyle kuyruklanı da oğudan olsa yankı nemeğiniz şu toğun kıyalak demedir. Lüt köşüklat derler. Ondan o Dadonov näme Dadaev diýdim mi? Dadaev, Aleksandr Dadaev. Ya bu Aleksandr'ın çağaları näme üçin Türkmenistanda ýaşamaýanmyşyn? On gaýynlary, giýewleri, gudolary näme üçin Türkmenistan gowy bolsa Türkmenistanda ýaşamaýanmyşyn? Türkmenistan taşynda ýaşaýar. Amerika'da ýaşap ýörenim bar, ortaýatda ýaşap ýörenlerim bar. Näme üçin? Toğra Türkmen buňa toğra nemeden okudum. Yine Dadaev'im yankı jadanlağı tıptırıp koyverirler. Şolar tıptırırlar. Ya şun kaçışına seyredin, tiyin edin adamlar. Ya o sizin kaçacak nemetecek yeriniz var mı? Şol atlara düşünün. Onun Halmurat bular kän nemelere başvurup gördüler bolmadı. Halkı korkutup gördüler bolmadı. Ha? Doğru. Yankı bir çıkış edip görünlüğün enesini atasını ıslak gördüler. O da yol almadı. O birini dönüp gene birine burada attık gördüler bolmadı. İnni bulun eteceklerdi. İyilerine uyrancılık koymurlar. Havuz değil ya da. Şu havuz edip onun bunları el yetmedi alak halkın içini, yurdun içini bulaştırıp kaçma planları var da. Onu edip görürler bir de anık signaller eliyor da. Ya, bu meselede ben şu etkerlere yüzlerini ötüm geliyor da. O Kağıban işgallerine, İçeri İşler Ministerliğine, bu havuzları kurnap bilerseniz, onun nihile ediliyenden biliyeniz, düğün ayın 17'sine o Levava uçan samolyotta sniperler öğreniyorlar da. Her vilayete sniper. Ne sebepti? O sebebi şu havuzun nemesindeki sebepler olmalı. Onun bir yerde Turk ederler. Bir tane'ni öldürürler, neme derler. Onun halk havuz etmeli. Ne öldürdü, ne emetti deyip şu nemesine öğürmeliler bulur. Olurum kanak dayav neme diye yani Türkmen sıfatlı değerli ama onun işgali diye. O bize çok nemen tam orijinalinden haber veriyorlar da. Ulu Gardin kadar diye magazin onun sniper Tovko diye VIP bilen giyip çıkıyorlar. Nemesi hiç ağırlıklı zatsız diye.
O marada da maşinli dendirler. Her neme vilayete şeydip nemeler neme diyorlar. Ne İçeri İşler Ministri dinle maşkalan bilen linceder halk dedi. Ama onun işgalleri içinde Türkmen asıllılara vardır. O sizin hem gidecek yeriniz yoktur, halkın tarafına geçmeseniz maşkalanız bilen halk lince dersi. Ne hilek 2 metrli neme eliniz yararlı olsun, halkın önünde durup bilecek mananız yoktur. Halk size bilin şu İçeri İşler Ministri devlet topsuzluk bedarasında işleyen yukarı vazifeli adamdan öyleri, nemeleri, çağaları, çuğuları vardır. Şular şu havosun cevapkarlarıdır. Yine halkının düşmanı oluyorlar da. Şu tağmada şu akıllarına ayrılmasa, şunun çağalarından da ayrılmaz şu tağma. Halmurat. Hakiki dönüklük oluyor da. Bu da önünden bilinen ve görülen ve etkerlere katı soğukkanlık bilen şu zatları manipülasyon yani manipülasyon edecek oluyorlar da. O tayda bir provokasyon edip, beyle de bir provokasyon edip, onun kanıgın oğlunluğumuzdan kendi bilin. O kılıcını kalgadıp görün. O bir adamın kılıcı kanıgan bilen havası münglerce adam ölüyendir. Şurada katı soğukkanlık bilen manipülasyon yol vermeyen şunun oyunlarını bozmalısınız. O vazifesinin üstünüzde yatanlar. Yani bir bulun görmedik. Yani halk görüp bilmedi de bunu. Misal için Halmurat Prezidentin ahranası var şeyler. Lap montanını bilenem yok da. Olur yarağılılar. Öyle yarağın en son künemeleri bilen yarağılanan. O nereye duvun ahranası vardır, olur yarağlanandır. O en son təbe yemeleri bilen yarağlanan. Onun jadanın ahranası vardır. Olurum yarağılırlar. Hramufun ahranası vardır, olurum yarağılırlar. Yönü, vatanı uğrayan eskerin elinde yarağı yoktur. Düşünüp bileyiniz mi şu zaten? Şu zaten sinetik gördünüz mü? Hey, sizin vatanı da uğrayanlar da eskerin elinde yarağı yok. Yönü yeğenlerini uğrayan koruğunda yarağı var. Ölülerini uğrayan adamda da yarağı var. Yönü serhedi uğrayan, vatanı uğrayan eskerin elinde yarağı yok. Halmurat. Ödün bir yıllar, 25 yıl şunlarla. Bilyen. Ha? Bilyen o problemi. Onun elinde, onun elinde yarağı var. Onun ölülerine de, embedan içinde de amonu var da, onun elinde yarağı var. Sniperskivin topkollarının içinde hem de adı var da. Yönü halkı uğrayan, devleti uğrayan etkerde yarağı yok. Onun şu terhede uğrayan etkerlerimiz var. Şolongdağı yağdayları Halmurat, Huday saklasın. Adam yankı çıdar yağlığım derler. O kabir yerlerde elektriğim yok diye de. Hala dinlikleri işleyen yok. Onun Thompson porsan etten, dairenin etten nahar verip, onun infeksiya alıp şey dip böyler. O daha şu tarafta arasında su yok. Su içip nemedip var. Yankı ennam canlarının akı nemeler boğunlar çiğişip diye yörep bilmen yöründür hayfi diye. O sağaraltma ketel bilen ketellep yörün hayfi. O bokur doktorunu da serende o iyimtlerim diye görür yalık derliye de. Hiç yaşar yalık şertleri yok. Ellerine de yarav yok diye. Ne vatanı uğrulsa şuları yalık öğünlerine neyle koruyorlar? Kimden koruyorlar öğünlerini? Hı? Doğru tabii. Halktan koruyorlar. Halkın susunu atmak için, öğünlerini beyik görkezmek için.
Ýöne halkdan beýik zat ýokdur. Ýurdum halk üçin, döwletem halk üçin, bular üçin näle? Men ştaýda ursat bersem birer boşaýyn şu aýdylan görürüz. Para. Şol amon niýdim bolu maňa odal geldi de şular ýaly maglumat. Harmyrada şu amon hakykatdan siziň aýdyşyňyz ýaly on elinde her dörlü yaragam bar, her dörlü qynamagy guralamka. Dünyada bir ýerde bir Gestapo metody bar bolsa şu amon bilýär ýa ediýär şonu halkynyň garşyda. Esasanam şu türmede oturulan garşyda. Şol amonyň başlygy kimeki? Gule dip Zenaneke, ady Gule. Ha, beýle de waşy aýal boljak, Gule diýär de adyny. Şol ýanky ýemede şagal türmesinde bunt ederlerini gelip şo beniler urup haýata förräp ennan jan persalat ganýa. Dem ýara diýärdi. Şolun ýarasyny elinäki dürräni ýemesini sokup krovene vizdik beýärýär. Gan weramak. Şo beniler yaralynyň ýerlerini elinäki dürräsini sokup. Ine şo amonyň başlygy Gule. Onu derrep çıkarsa var olan ýerde kimdigin tohum tizi bilen jogap bermeli var. Han göreli gurya ösen halkyň dürresiniň öňünde nädip durar. Ya ama hemmesi gitjek yerleri ýok. Tamam desem şol. Inne harby gulluk bar. Şunu bak o 90-njy ýylyň 91-nji ýylyň mer eser darga uranyň näçimin ünne monitor edip oturan meselemdir. Hakykatdan Niýazyň döwrüne eşigem ýokdy şu tallatlara geýdirme. Niýaz oýlap tapdy açyrça bilen eskerleri şol boş ýatmasyn öz etini özü niýdirmek üçin patronly hazaýystyk ýa-ni hojalyk döretdiler. O her bir harby içinde. Esker avtomat görene şol 3 ok atany adyny şonak iki ýyl gullukdy. Bular köçete pırdylar şäherlerde ýa-da şol halkozyň malyny bölünip berlerini bakyp gezdiler Serhedin gapdalyny. Şoň üçin wepat bolýar da biziň eskerlerimiz. Tejribe bolmasa şu täze zaman yaragy bolsa aňyrdan gelýän selleller bundan 2 kilometr Serhede gelmäke maňlaýyna çüýleseň bolýar. Han ol yaragy. Ha? Halky rowa görene. Ondan ýigitlerimiz şehit ölüp oty, olaň ýygyna garlylaryna bir hormat edilýär, ne bilen hun üçin bolary tölek edilýär. Hiç tat ýok. Ölse halkyň çaýga selýär. Ine şol sapara hakykatdan emma terep ine bilen töweregin näkiler terep marda baro. Her sen daşar döwletden hakyny tutma getirilen köpüzi. Bular her aýyna pezinden $10,000 aýlyk tölen pezinden ata köpem bolmagy mümkin. Ine döwletimiziň halkymyzyň puly ine şular ýalyzatlara garşylanýar. Olam jan näme halkyňda näme süýtgeşikmesin. Burulykdan jan çypça garanda adalar. Ýöne ine düşüngünimiz şu gaty dogry bellek geçdiňiz apara. Bular öz üçin hemme şerti döreden döwleti gorama adam ýok bizde. Baba diýen bolýa o alaja mulaja goşunlary var parada çykyrýar. Şol staýda fikir gatsyk ýa-da o wan tarapdan bir 10 tane adam gelip hemmesi gaçyp gidýär diýip tuturak bol. Olar diňe bir kukla eşik geýdirilen zaparaga. Görüp otyň eser ýok o taýda ýawr ofiser ýok. Hemmesi iki satanyň arasyna salam berip oturan ofiser bar. Ondan bu etkerlerim ýaş çağa olur Halmyrat urup ýenjip ýanky ruhuny peze düşürýärler dedi. Depelýärler. Onun içinde özüne nemedýän kastedýän gaty kändiýär. Onun içinde zorlanıp görülenim var. Ol 18 ýaşly, 19 ýaşly çağa Halmyrat ýöňüm iýmitine teredilmedik. O ýerden gelýän çağlar olaram urup ýenjip şu ruhuny öldürýärler diýär-de. Dogry, hakyky. O eline de yara ýok. Yara beren oklar diýdi. Öwre diýerler diýär ýöne nemetmänli bir ýanky stoluň üstüne söküp açyp nemedilýän nemesi bolýar-da. Bilem şu uçepkeden geçemizi görýär. Ondan soň diýär hiç diýär ellerine yara nemeden ýok diýär. O da onun üstüne de yankı bağırlarları kontrol etke, görüz etke, näme diýip, näme.
Eskerde de hatta hiç neme yok. Özüm vatan goruğundaki adamlar. Olurda neme var, fiile hormat var. Ne olon yaşayış şertleri var. Afiserlerine kendi diye günlerinde oradan oraya diye. Doğru. Yeme de sapara. Bizini Sovet koşuluna kulluk eden adamda ikimiz. Şu tayda komandir vardır, rotası vardır, batalyonu vardır, polku vardır, diviziyası vardır. Her senin katlarını her rotada politrabotnik vardır. Siyasi işler boyunca. Şolar aytap, ine biz 10 naş respublika hemmemiz doğun, bile olmalı, näme olmalı, doğatluk näme dip. Mahat indi şu Türkmen armiyasına 5 vilayet ya hemmemiz doğun düşünürýän ýek ofisier ýok. Bir tersine şu agzalylyk salýaly. Plan vilayetden gelen beýlik vilayetden pes. Men senden yarım ýyl köp gulluk etdim dip içine de öldürüp böyle adamlar. Eskerler. Öldürýärdi soňa aýdy özüni asyp öldürdi ýa gaçyp gitdi bir tapamda gumda çöllemi ýa Irana gaçyp gitdim ýa owany. Beýdim jogap berdi. Şu yaralarynyň adamy özleri göm enatatyny da gowşulman ýörelken. Duruşuna cenayet armiya bolunlar bizde armiya yok. O tayda da splaşma banditizm. Halmurat deme şu arada ben bir pikrim var. Ne gollasaňyz ýaşlarym ne bunu gollar diýip hasap edýände. Şu elektron döwlet demesiniň içine şu wagtdan şu eskerilen ýagdaý barada bir komissiýa düzülmesi gerekmiken yani. Onun etkilerden atışacak var. Yörütü de özüne bir web-sayt açalı. O arada şikayetlerini yankı bolup geçen nemelerini şu tayik yazıp bir registrat edip suatlan hem mejetini soňuna çenli iýdarlanıp o iýdarlanıp halka ýetirilip o ýagdaýyny bir açaçan eder ýalak bir komissiýa görüldülmesi gowum kan ýa-da men. Gasy dog. Şonu etmek gerek. Gasy dogry pikir sapara. Şol esler darga maka ýokary sowetde şu teknik bolup bir 5-10 adamdan düzülen komissiýa ýani işini başlanan soňam SSR ýykyldy. Yok, şu döwür gaçyp gelen eskerlerimiz bardy. Şu urulup ýenjil bütün saýyuzdan gelýän. Gaçyp gelse-de olar dezertir türmäge basylmaly kanun boýunça. Ýöne biz şolary düşünürdik, näme üçin gaçyp gelen urulup ýenjilen üçin gaçyp gaýtdy olar. Naýip bolan üçin enden jan görür ýallaryla persany çağıry. Şonu subut edip hem suratlaryny alyp minister baron Dmitri Yazowyň ýanyna bardym da 90-njy ýylyň ahyryny. Şeýdip ýüzlerçe türkmen salyýetlerimizi biz türmeden halas etdik. Şu konsular ölümden halat etmek için gerek şol komissiýa goýasyldy. Gaty bolup pikir sapara. Ýaşlar gollar dikmen pikir edýär. Gerek bolsa biz geçen tejribemizden gurrun bereli komissiýa etmeli işler bar. Näme üçin ýok? Bular öz gelecekde armiýada şolaň özleri ýa şolaň çağılar gulluk etmeli. Goý öňünden dokumental fakt bolsa soň o taýda kimeden bolsa şu jenayetleri onu cezasyny çekmeli bu. Almurat ol çağalaryny oýunaý berýärler. Cesedini getirýärler de ya da maip nemetini getirýärler. Men eneler iyi veremedi tadın çağı verdik. Ya gaty ken. Şolar ýalak suçlar şeýler ken bolun öňü. Onu ýöne bir registrat edip nemetmeli. Bir çeki düzüne salyp bu eskerlerin haky hukuky var. Onu esker hökmünde görülmese ol watan gorawy nädip üçin ediljek Almurat. Onun haklaryny şu wagtdan bularym da şu prosesde de haklaryny ellerine almaları gerek. Bulara hökman yararlaryny bermeli. Yararsız millet Almurat onu korkutmak, ürkütmek antattır. Halkın elinden av tüpöňlerine çen alypdyrlar. Ruhy nemesi bolmasın dip. Yani eskerinde de neme yok. Onun bir mümsanak eli yaragladı seni etçegin diye edip bilýär. Yani şu gorkyň şulan mekanizminin bir nemesi şu bir sütünü şular. Bu eskerin içine de singdirler. Esker sizem ne gıyıska döwürde hem mäňiz yaraglaňyzyň eýesi bolmaly.
yararlanığı elinize almalı. O yokman halka çeynep nemetmek derlerini siz yönü özünüzü korumak için gerek. Onun sizi etkerlere manipüle edip başlarlar eğer. O şu manipülatsa yani kaos öğretip manipüle ettirmeliler bunlar. Şoňa karşı soğukkanlı, akıllı huşlu, beynini işledip, kelleňi işledip, şu zatlaryň öňüni almaly. Topor sizsiňiz. Bulan inni başka şansy ýok diňe soňuny kawosa urmalylar. Olar dürli metodlar ulanırlar, käbir ýerde provokat ederler. O birini öldürdük, birini emetdik, onum halk etti, ol etti, bul etti deyip birine demedip öňkü geçilen oýullar känne sapara. Ne şol oýuny etjek bolýarlar. Şoňa da taýinlik görýärler. Şoň üçin men ýanky içeri işler ministrine de KGB'da o personaline ýüzlenýän jogap berersiňiz. Linç olara kaçık gider. Yani Alexander diyeni, o Raşid diyeni, onun atlarından bellidir Irak kaçacaklarını senin. Sizin çağıranı da senin linç eder halk. Siz halkın önünde durup bilmersiniz. Yani mayınız var, vaktiniz var. Halkın tarafına geçin. Arada duracak neme de yoktur. Yani neytralini poli o da. Aynen Kemal Taltın hayır taraf güçlü oldu şu tarafa geçer demedip yatanlar vardır. Ne bugün ya gelin gıydamız atı çıktı hal Murat. O sizden yorunu aşağını yatıverin. O gelinler edecek işini eder. Şoları yalak toporumdan katıken hal Murat. Tuvalama gördün ha hani video rolik. Soňky ola çağrınan beýleki ýanky Narzan Muzaffar bilen bilelikde gurnan New York'daky ýemesen çykyşyn. Teret aya gelin gydamyň Amerikan halkyny dik durup düşünürip duruşunday tuvalama. Tuvalama. Şolar ine öňde barja adamlar. Ine taşynyň görýän bolup göwnüň galkyp gidýär. Ine bara biziň emel. Baydakgal gıyvellemir. Erkeklere şolaryň elinden baydagan aňryk gitmeli. Bizge özetmeli işimiz var da para. Hal Murat, şu dünyadaki revolüsiýanyň hemmesi halkyň sesi bilen edilýändir. İlki sesdir. O halkyň sesiniň demesi güýji bular özlerini näçe beýik görkezjek bolsunlar, bular hiç zatdyr. Ýanky tawus kuşu var, tawus kuşudur. İňsoňy ýanky ýumurtga ulan götü görünüp durandyr. Gitjek ýeri ýokdur bular. Ol ýanky buýrugynyň owadanlygyna, botekisine o zatlara seretmeň. İňsoňy şo sırty şo nämäkdir, toğun sırty ýalakdyr. Üýtgeşik zat däldir. Bu hakikaten Putin'e yükünüyordu. Hemen emesi, şu dime konsultantlarım şu taydan olmalı. Mümkün tabi. Putin'in bağlık tutup duran tuğrotu var. Edir şoları yalak tuğrotu var. Onun botex var. Bu da şu botex edip görün hemen. Onun yankı gimnastika deyip onun mışmıştan överdiler de hiç resmi zadı yok da. Bam yok mu belli değil. Yani bunu da yaş gıyda öylenttir. Şu at bir doğum esit diyer. Şoň üçin yok. Doğru olmaga mümkün. Soňky döwür ýöreşem üýtgaýdam itdilgirsin edip. Aşyk bolanlar da. Ay ne bileyim tatlara. Her gün bir hokka çykar ya. Halkyň bu ýagdaýyny. Yo, insoň şo tawus kuşuň nemesi ýalakdyr. Şonu bilin adamlar, bulan boteksem şo tawus kuşunyň buýrugyny lokan neme däldir. Aşağı görünüp durandyr. Doğru. Ondan şowlukça tamamlaýlym. İşe bolýar. Jaň gelip tu sag bolun watandaşlar edýän jaňlaryňyz üçin
berýän teklipleriniz üçin. Yetişdigimden mena hemmejigini okuyan, jogabyn berip, dünýäne jaňlary jogap berip ýetişip bilemek. Tapara bir jaň edýär bol 2 minutda görürüm. Telefon goýup bolana hiç onlar nasıl gürleşmeli. Şoňa çeli ýene 5-10 tane adam jaň edýär. Ondan olan jaňlarda gaýar da jogapdy. Onu adamlar belki göwüne diýende bize jogap bermedi. Beýle däl ýetişip bolana hyýsady watandaşla dogry düşün. Yazıp koyayım, bana yazıp uğraşsanız ben son cevap verdim hem bizim. Tamam, ne şey. Hani gördüm telefonu yapma kendi. Yaptım ama onu da. Ama yani telefonun var. Yani kınoriska neresen aydısı yani. Yani ütüge de tim sokyan olsa para taş görület dur diye. Sen açırdın benim görület dur. Bu arada. Onun näme vatandaşlar sağ para. Sağ olun adamlar. Sağlıkta görüşelim.